Geçen günleň arzy şu gün duýuldy. Men gapyl men niçik mähir goýuldy Kursdaş oglanlara kursdaş gyzlara. Ýatlamalar alyp gaçýar bir duýgy. Bir eliňde kitap, birinde söýgi Diňe bir zat olam egzamen gaýgy Kursdaş oglanlara kursdaş gyzlara. Söýýänimiz kinosy hindileň. Aşyk magşuk Köňli köňle bendiler. Men näme diýsemkäm indi indiler kursdaş oglanlara kursdaş gyzlara. Gorkýanymyz saçy düşen alymdy. Ýene biri bardy juda zalymdy. Wah olaň azaby indi mälimmi şo kursdaş oglanlara kursdaş gyzlara. Hersi bir ojaga eýe öýi boldy. Kursumyzyň içinde-de toý boldy. Ine bu gün ýatlamana maý boldy. Kursdaş oglanlary kursdaş gyzlary. Bagyşlaň azajyk çenden ötenim. Ýatlamalaň gujagy.